Hemmeňe de salam, oglanlar, gyzlar. Gaç köpden bäri arzu edip görän proýektima ahir geldim. Ýadyňyza düşärmi? Bir proýekt etjek diýip. Ana şo proýektim men şu ardanrak maşyna alyp, polny wastana ödedip, patpişiklamyň arasynda, agzalamyň arasynda paýlamaly. Ya özümüz sürmeli, ýa-da gymmadrak satmaly. Kalbo proýekti bir daýat etmeli, sponsor etmeli, özüňiz düşünýärsiňiz. Iň gymmat proýektim men şu wagt iň köp rasход edýän proýektim. Ol proýekt üçin birinji alan maşynam Siena'ň birinji pokoleniýasy Türkmenistanda iň populyarny semeyni maşyn şu wagt. Dünýäde iň populyarny semeyni maşynyň biri diýsem bolýar. Birinji pokoleniýasy imna Siena'ň ardanrak allyk. Inni etjän dadymyz häzir görkezýän men size. Häzir şu wagt şu polny söküldi. Polny salon söktük, kimçiska oýduk. Maşyn häzir gruntowka işler edilýär, kraska taýinlanýar, polny assuji edilýär. Aýtmazat maşynyň degimi ýokdur. Degimsiz maşyna aldyk, kuzosyny tapdyk, ýöne motor stukdy. Motor karobka aýryldy, şu wagt usta etdi. Täze motor, täze karobka basalar. Polny. İçinem gowy edip ýuwýar, çalşmaly näme wagtda çalşar, taýinlar, hemem ýene bir aýtmazat şu ýerde. Kän berilýän soraglar bar. Zapçaslar nereden alýaňyz, nähil alýaňyz, arzanmy, gymmatmy? Men özüm arzanrak maşyna aljak, özüm polny wastana ödetjek, şoma amatly düşämi ýa-da bazarda taýynda almalymy? Şo soraglar gatkan berilýär. Bu videoda, bu proýektde şo soraglarda jogap bolar. Maşynyny tanıştyraýyn. 2000-nji ýyl 2 gapylylar Siena. Bilen edil şuňalyk bir gapyl samma. Kän gözledik biz muny? Sebäbi bazarda gat kän zat barda degimli hemmesi. Şu degimsiz maksimum degimli yeňil degimsiz zat gözledik. Renk tapaw deden okdy bize, gözlem bize. Onu da nesibämizde radnoy ak çykdy. Şu gapylyň birini aýryp goýduk. Agar açylyp ýapylýardy, oňam petlen patçybnik bolýar, bilýänler bardyr. Kiçik patçybnik şu wagt men öýde goýup gaýtdym onu. Alyp gaýtmalym men. Alyp häzir angarlar aýlanyp gözläp tapmaly. Iň arzan variantyny tapmalary. Gidip o petlen bir ýerde 1 million, bir ýerde 2 million, bir ýerde 3 million şoňalykdyr. Şoň üçin angarlar aýlanyp görmeli. Soň maşyn polny moýka bermeli, kraskadan öňürtüp. Polny içi kimçiska ýa-da şu wagt salonlar kimçiskada ýa-da onu diýsinler. Ähli zatlaryny ondan soň maşyn gözläp ertýär. 4 pakrışkası dinç, 4 tane pakrışkada dakika. Maşin lüklücadır. Maşinin kraskası alamızda da elbette ýöne özümüz üçün asujide çakalyat. Sebäbi gowy edip çykarasym gelýär-de iýminle. Birinji maşynym hemen proýekt üçün hemen maksimum ardan etmeli. Sebäbi budjetim az ulanlar. Dogry üçün edil bu proýekde hiç sponsor ýok, zat ýok. Men özüm hemme zatny edip şu wagt. Häzir täze motor alýasmaňa. Karobkasy awat bolsa, intak biz karobka motor ertip gaýtdyk da, karobkasy awat bolsa, karobka isad etmez. Çalışmaly bolsa da çalışýar. Onam öz dosaglarymyz bar, oňorýan. XL dip ýazyp durdy bolýan, bu bilemok. XL däl ýülen. Sebäbi mata salon, ruchnoy hemme zady, klimat zat ýok, ýöne lükli. Lüwem zawod goýdur. Bunu alamda men diňe kuzosyny barlatdym, sebäbi bilýän maşyn, duran maşyn, ýagdaýynyň pesliginden bilýän, ýöne maňa iň esasat kuzo erekdi. Ýadyňda düşen men lisiçka, babaçka, dutkamly kuzo kimde var, kimde var diýip ana onu da bıçykdy. Häzir opşy şu wagt men aýtmaýyn, näme aldym, näme zat, näçe rasxod etdim. Videolyň dowamında bolar. Bu birinji seriýamyz, serial ýaly görürsiňiz muny. Intak myň bastanawlenýasy ýene näçe wagtdan taýyn bolar? Bir aýat çekermi? Näçe? Bir hepde. Diňe kraskasy içinde nätdiljek? 10'un içinde şu maşyn dikelýär. 10'un içinde. 10'un ýaşynyň içinde dikelýär diýe operator häzir görür. Sebäbi zatda muny polny seretmeli. Amortisatorlar awatdy, 4 amortisator awat, prujinler awat, hadawoy gowy. Nämesin çalışmaly bolsa, uje biz çalışdyrdyk bu hadawoyny. Birinji hadawoyny geçdik. Ondan soň maşyny otladyk golyn. Motor dynjakenler ete alamyzda otlanan oktamal. Onun şeýle motor karobka bilen söktük, salondan polny söktük, salon hapady. Elbetde şu salonyň sidenýalar polny sökülen, täzeden gowy edip tikilýär. Hemme zady ijran edilýär däre. Ýöne maksimum arzan variantyny diýenler. Maksimum gowy, maksimum arzan. Sebäbi häzir biz matasyny aýtdylar, daway koje edilip. Ýok diýdim, mata öz matasyny kimçiskalar uje ettirdik, matasyny görüldü. Sidenýalar tikilse, sidenýaryň demirleri atlar öýde etdirmenen şu ýerde suratdan görkezek. Ýani radiatorny akitdim olsa,
On radiator bolanok dynjaken karoçy erti täze radiator almaly. Häziram angara edip petli almaly. Ina şuň ýaly video oglanlar. Birinji seriýamyz bu men häzir bölüçük video çeker. Angara edip zapça alşymyny, nerden alşymyny, näçe alşymyny. Ol uje ikinji seriýada çykarda. Şu proýekt göwnüňizi ýaradymy? Bu proýektde sponsorluk etjekler. Belki badyr berdi görýäniň içinde. Sponsor bolanlar ýöne gaýrat edin. Желательно maşina değişli zat bolsun. Ýaňyz wa bolsa amortisator, tigir, ol bol option любой zat. Edil muňa hadawy gowy geçdim uje ýöne. Innik proýektler üçin diýende. Näme burada satýan bolsaňyz angarlar wa bolsa işleşipler prinsipi. Atak bu men çista özüm üçin özüme bilen bir davnodan arzu etdiğim proýektim. Bu option şu bloggerlik kariyera başlandy. Arzu etdiğim proýektlaryň biri şu. Inni amal açyrdyk-da şonu. Edil şu wagt Türkmenistanda hiç kim etmek zady. Tagyn biziň etdiğim zatlarymyň hemmesi Türkmenistanda hiç kim etmek zady. Näçe bilen. Nasıl urta elbetde ba edenler, wastana edenler, ama oňal video çekkenler, ama Amerikada da, Russiýada da, başga dillerde de badyr. Ýöne imna Türkmenistanda birinji şu. Näme üçin bizde buňa proýekt ýok? Näme üçin öň başlamadym? Esasy sebäbi pul. Pul bolmaly muň üçin häzir şu senan almaly, men şu senan satyp biljegim belli däl. Özüme sürmek üçin gül ýaly men häzir. Bolmasa da satar edil. Agzalamyzyň içinden biri almak istese ýa-da sponsorlaryň biri çyksa, dawa şu maşyny men aljak, konkurs edip men patpişiklama berdiyse onu oň üçinem eder. Karoçy problem ýok, bir da eder bu maşyny bir taýin bolsun. Hemen bu maşyn kompaniylerine neçe kolyan men. Täze diskalar öz zawod koyun şu at mar diskada dur. Mar diskalarny satýar. Ana şuň ýaly täze proýektim oglanlar. Sizden gollaw araşansy üçin gaty gyzykly bolar. Ja, zapçaçlaryň bahasyny öwrenirsiň. Nerden alýandygyny öwrenirsiňiz. Haýsy akkumulyator goýýas, haýsy ýağ goýýas. Karşı zatlar hemmesi bolar videoda. Давайте, canına sağ olsun anne, bize de udaçı.